Dokuzynjy jelese, Dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Haddetena Hennadun, haddetena Ebu Muaviyete anil A'meşi, عن عمارة بن عمير عن الحارث بن سويد حدثنا عبد الله بحديثين أحدهما عن نفسه أو أحدهما عن نفسه والآخر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله Hazreti Abdullah radıyallahu anh hadis aýtýar birini özünden birini Pygamber Huda aleyhisselamdan gürrüň günäň gürrüňi Adamzat öz günäsiniň gybalynda iki now emelkerdi bolýar. Adamzat öz ýürek duýgusyna görä, düşünişine görä öz etýän yştybalarynyň hakynda eksül emel kök edýär. Bir adam bar, motor kak bilen, motor bilen bilgeşçäm Pişik kakdyrýar, mişik kakdyrýar, keýpine barhan towuk kowalaýar. Güjük bar gapdaldan barýan bolsa kakdyryp goýberýär. Oňam şoňa özi jak-jaklap gülýär. O birde ýene o-da adam, o-da motor müngili. Ýöne birdende şi aýagyny şardan garynçgany depelese, o şoňa narahat bolýar. Oňam şu tada parh etýän zat näme? Şol adam şo. Eý, şoň iki däne gulagy bar, iki däne gözi bar, bir däne burny bar, iki däne aýagy bar, şo daşy bir şoň bir parh edip duran zat, daşy bir, emma nämesi parh edýär, içi parh edýär şoň. Içinde düşüm bar, fikir bar, şo parh edýär. Onsoň ştada Hazreti Abdullah diýýär ki, Adamzat innel mu'mine ýara zunubehu ke'ennehu fi asli jebelin ýehafu en ýeka aleýh. Mu'min adam, muhlis adam ol adamy ki, Allah Taalany razy etmeklik maksady bar, ol günäsini näform görýär? Namaz bilen, namaz jemaat bilen, syraty, suraty pygambere meňzeş, toýy, zady pygambere meňzeş, Oturyşy, turşy, işi, gezşi, öýe girişi, çykyşy pygambere meňzeş. Ehýanan arada bir günä edasa, ony näporym görýär? Ke'ennehu fi esli jebelin, ýehafu en ýeka aleý, eýni dagyň bir eteginde, şu depesinden dag ýykylyp gelýän bolsa adam nägadar gorkar. Sen şu wagt bir däne dört-bäş tabaga bejerilip duran bolsa, bärsinden bar ahym, bir siz zatlar bar ahym, örtük goýupdyrlar, aňyrdan gelýän Hudaý nekerde kerpiç bir zat gaçsa, kellä gaçmasyn diýip. Bir adam şo bir bejerip duran öýüň gapdalyndan geçip, aňyrdan gygyrda, Haý, habardar bol diýsele bilýäňmi? Nagadar adam şondan gorkar. Ýa özüň şoparyn bejerilip duran öýüň gapdalyndan geçjek bolsaň, ýa şo tada dukaň, şu gorkyň bolsa ki sen depeden daş oklasa oklamaly oglanla. Depeden bir päket geç bir zat gaçsa-da gaçamaly şi. Adam şoň aşagynda näform durar? Nagadar wehşet bilen durar, wagt-wagt depesini gözäp, etegini gözäp, gaýdamasyn, oklamasyn-la diýip, bir adam eke mu'min bolsa wagan Hudaý Tagalaň ýanynda makbul bende, Allah Tagalany razy etmeklik maksady bolsa, ol eýni bir dagyň eteginde du, şu dagşyň depesine ýykylyp gaýtjak ýalak, eden günäsini şoparym görýär diýýär. Şu gadar günäkär bolanda, şoňa wehşet edip, istigfar edip, dua edip, ýalbaryp, şundan men Hudaý tutamasyn, indi men bagyşlarmyka, bagyşlamarmyka, şije mu'min adam öz etýän günäsinden nä gaýga galýar diýip. Emma we innel fajir ýara zunubahu kedubabin waka ala anfihi. Emma bir adam ki fajir, ol Hudaý razy boldy, oň maksady zendigisinde ýok. Oň maksady zendigi halky razy etjek. Ol ertden agşama şerigata ters ýaşap ýör. Oňa sogap näme, günä näme? Oňa fakat pul çyksyn. Oňa fakat at saklansyn, abraý saklansyn. Ol adam öz günäsini näform görýär? Ýara zunubahu kedubabin. Eýni bir siňek ýanak, ki waka ala anfi. Burnuna adam siňek gonanda nätýär? Sen mana çaý içip otyň, şeýdip goýberýäň. Suw içjek bolýaň, beýdip goýberýäň. Ýatjak bolýaň, ýene şeýdip goýberýäň. Kale bihi hakeza. Fetara, eýni şoparym burnuň üstüne siňek gonan ýalak, günäsi oň gaýgysy edýär. Alla men bu ta gybat etdim, bu ta töhmet etdim, bu ta biriniň göwnüne degdim, bu tada haky nahak etdim, bu tada men haky kabul etmedim, bu tada nahaky men öwe çekdim, bu tada halal haram etdim, bu tada aldadym. Oň hiç bir günä parhyny eder diýip. Iki adam boldy. Daşy bir, içi fark etýär. O bir adamyň içi näme boldy? Mu'min adam, muhlis adam, Allany razy etjek, günäsinden gaty gorkýan adam. Emma ol bir adam ýok, günä farkyna dä. Olam çoparyň eýni burny siňek bolan ýaly. Yzyndan Gala Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem Pygamber Hudaý sallam aýdan kefini aýtýar. Ştada bir adam toba etýär. Her bir günähi edipdir. Kiçjik günäden toba etsin, nafermany edipdir da. Olakan günänden toba etsin. Bir aýlap günä edip gezip toba etsin. Bir günläp günä edip toba etsin. 10 ýyllap nafermany edip gezen bolsun. 20 ýyllap nafermany edip gezen bolsun. Indi toba etjek bolýar şol adam. Indi şol adamyň toba etişinden Hudaý Taala nagadar hoş bolýar diýýär. Bir bendäň toba etişinden Allah Taala nagadar hoş bolýar. Lallahu lallahu afrahu bi tawbatin ha bi tawbatin ahadikum min rajulin bi ardi fulatin dawiyya muhlika ma'ahu rahilatuhu alayha zadahu we ta'amahu we şarabahu we ma yuslihuhu fe adallaha. Allah tebarek we taala bir bendäň günäsi tobasyndan nagadar hoş bolýar. Bir adam bar, düýesi bilen bir sefere garşy çykýar. Otam bir düýesinde hemme iýeri, içeri, ýatary, turary, hemme saz samany bar. Düýesi bilen barýar, barýar, oňa bir çöle gelýär. Özi dawiýe muhlike, bir biýaban eke, aňyrsy hewre daş. Yzyna bir gaýtjak diýse-de gije, bu taýda-da daş. Bir daş bir ýatan bir çöle giripdir soň. Indi bu gitmeli, gitmeli, gitmeli ta ki näme bir maksada ýeter ýaly. Ýolda bu adam näme etýär? Oňam ýadawlyk gelýär, süýrgüntarrak. Otam şo taýda bir ýerde düşüm alaýyn diýip, sen pikir et hamana bir bagyň kenarynda, bir şoňa meňzeş bir istirahatgähiň kenarynda Şu suratynda düýesini daňyp, şu tagt düşüp, bir iýer-içerini içip, biraz gyşarýar şu taýda. Düýe-de daňyldy. Ýük zat nirede, ýük zat-da şoň üstünde dur. Otam bir ukusyny alyp turany şo birden-de gözüni açýar, bolsa düýe ýok. Bu-da ýatan çöl. Adam-gara ýok, hiç zat ýok. Ileriň gözleseň durşy düz, aňyrsyna ýetjek bolsaň, özüne näçe günlük ýol. Yzyňa urjak bolsaň-da çyparym. Sagyňa soluňa sürşün daş töweregi düz. Ine gije boljak, möjek boljak. Şagal geljek. Muňa gündelinde ýanynda bir taýak diýen taýak ýok, pyçak diýseň pyçak ýok, ýarag diýseň ýarag ýok. Şu suratynda düýesi gidipdir, indi ýaňky tamam iýer-içer saman-da ýanynda. Muny näme etmeli? Şundan ýaňky adam gaýgy edip, Janyny gaýgy edip şundan beýläk ýörtýär, beýläk ýörtýär, depä çykýar, etek inýär, beýläk bolýar, gygyrýar, haýkyrýar, eger-eger üm-tümlük hiç zat ýok. Oň bokurdagy guryp, sesi tutulyp, haşlap, üsti-başy wes-weýran gum, näme edeýin, ha näme edeýin, indi saňa diýsem mahal ikindi nälekem golaý, gün ýaşjak, möý-möjek geljek, adam iýjek, näme edeýin? Oň ahyr kellesine gelýär, gideýin şu öňki Çaý-suw içen ýerime baraýyn, şo tada ölsem-de şo tada öleýin. Ýene bolsa ýoluň gurby bar, gelen bolar, geçen bolar, meni gören bolar. Ölsem-de şo tada öleýin. Şondan gaýtýar, ýaňky jaýyna. Şo geleni şo, otam bir hak-tak bolup şo tada ýatyp galýar diýýär. Indi janyndan umyt üzüpdir, öljegine şeki ýok. Şonda gözüni ýumýar, tamam, bokurdak zat guryly gitdi indi. Uklap galýar. Biraz wagtdan soňra gözüni açsa, görse gapdaljygynda düýe otlap dur. Gapdaljygynda düýesi sop-som bolup, hemme zady bilen bary taýýar bolup dur. Onsoň şo bende şo ýagdaýy görüp nagadar hoş bolardy. Şygadar şo bende hoş bolupdyr diýýär şo tada. Pygamber hadysynda gelýär, Ýa Alla sen meň Hudaýym men seň bendäň diýmäň ýerine, men seň Hudaýyň, sen meň Rabbym, sen meň bendäm diýipdir diýýär Hudaý Tagala. Şije hoş bolup barşyna bar-a, näme diýenini bilmäni, Ýa Alla sen meň Hudaýym diýmäň ýerine bar-a, Eý Alla sen meň bendäm diýipdir diýýär-de. Şu gadar hoş bolup barşyna näme diýenini bilmeýän haýak. Bir adam wagtyky toba edende, Lallahu efrahu bi tawbati ahadikum min rajulin, Allah Taala hoş bolýar siziň tobaňyzyň birinden, ol bir adamdan ki, min rajulin bi ardi fulatin dawiyya bir adam ho düz çöle çykypdyr, muhlike özi bir heläketçi düz, bir daş şöwre bir Bir öwre bir uzak bir beýabana girýär, ma'ahu rahiletehu, ýanynda aýagulagy bar, aleýha zadehu we ta'amehu we şerabe, tamam iýer-içeri şoň üstünde, we ma ýuslihu, fe adallaha, inälekem istirahat edip bir zat edip, ýaňky aýagulagyny ýitirýär. Fe haraja fi talabiha. Ýaňky düýäni gözlemäne durýar. Hatta idâ adrekel mewt, ta ki näme, hakgaýt indi bokurdagy guryp, ses tutulyp, öljegini bilýär. Kale, Erji'u ila mekani ellezî allaltuha fihi fe amutu. Men diýýär, şol owal şu düýäni ýitiren ýerim bar. Şo tak baraýyn ölmeli bolsa, fe amutu fihi ölmeli bolsa şeýle öleýin diýip. Fereja'a ila mekanihi. Şonda öwrüp gelýär, häki çaý-suw içen ýerine, fegalebetu aýnuhu. Şonda diýýär, gözi diýýär, muň uka gaçyp-da, uklap galýar. Bir wagtdan soňra, festeýkaza, gözüni açýar, fe-izâ rahiletehu inde ra'sihi. Görse, aýagulagy, ýaňky düýesi dogruja aýagyň kellesiniň başynda dur diýýär. Aleýhâ ta'amuhu we şerabuhu we mâ ýessuhu. Nagadar hoş boljak diýýär, bir adam wagtyky toba edende, Allah tebarek we teala şunça hoş bolýar. Ýa-ki biz günä edip mu'min bolup narahat bolşumyz ýalak, şo günäden toba etmeklik Allah tebarek we taala şunça hoş etýär. Soň hadysda gelipdir, Haddesena Ahmed ibn Mani'in, haddesena Zeyd ibn Hubab, haddesena Ali ibn Mes'adet al-Bahili, haddesena Qatadatu an Enes an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle kullu ibn Adam hatta'un. Pygamberimiz diýýär, hemme adamzadyň oglanlary diýýär, Iştiba etýär diýýär. Her kimde iştiba bolýar. Her kimde günäh bolýar. Emma we haýral hattaýyn et-tawwabun. Behterin hata günah hata könenler kim bolýar? Toba etýänler. O zaman şu taýda inşallah säý edeýli, günaha mubtala bolmaýly ki günah nafarmany. Pygamber Hudaý sallam öz mübarek hadysynda gelýär ki näme diýýär? Wa la terkebul ma'siýe fe inna sahatullah. Allahyň nardalygyna mubtala bolma, günäh etme. Keç näme Allah Taalanyň nardalygy diýýär. Ýa günä etdiň ýa näme Hudaý Taala narda bolýar. Her ýerde inşallah Hudaý nekerde eger şform iştibahat ynsanyň zindiginde bolýar, şonda näme etmek gerek? Halysana toba etmeklik gerek. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.